Salam gaderli vatandaşlar, salam mehriban illeşler, salam halmurada gowya daýlaňyz. Assalamu alaykum hormatly watandaşlar. Salam ol şahryny sag bol. Bir tapar özüňizem sagyryn işläp ýörmüşsüň. Bolýa. Ana Şükür. bugünüm hepden birinji güni. Ýa-o, birin. Ýa-o. Gelin onu soragy men bereň şuny size soňra siz berip bilersiň. Bolýa. Wajyp bir iş ýagdaý bar Amerikada dören şoň üçin bir ilkinji nowbatda siz şol döwletiň içinde ýaşap gören adam bolsaňyz içgin bilýäňizde ýagdaýlar. Şoň üçin men aýtjak bolýan şol ýanky geçirilen saýlawlar barada. Bugün Amerikada nähil geçdi, kimler häkimet başyna geldi, nähil prognoz gelejege garaşylýar, halkyň içinde näme gurrun bar. Şu zatlar barada öz bilen jaňyz aýdyp berseňiz, onuň menem öz bilen üstüne goşup, watandaşlarymyz üçin peýdaly bolsa bilmek şu Amerikan saýlaw sistemasyny nämeden ibaretdigini we Amerikada gelecekki 1 ýyl ýarym 2 ýyl dowamyny nämelere garaşyp boljak. Şu geçen saýlawlaryň netijesi ne diýip aýtsa bolar. Ona söz sizden olçaryn. Sağ olun. Näme ne iki palatalyk ýanky birincisi wekilçilik palatasy, soňky ýokarym senat. Senatnyň ýokary palaty. Şol wekilçilik palatasynda da ýanky orunlar bar. Meselem iki taraplayın, ýanky iki bölük demokratlar bar, respublikanlar bar. Şol respublikanlar birazcık köpräk orun eýlediler-de häzirlikçe. Aşağı palatadır. Hawa aşağı palatada. Wekilçilik palatasyna. Onuň birazcık köpräk orun eýlediler häzirlikçe. Diňe şu dekabrın 6-syna Georgia ştaty o taýda da saýlawlar geçirilip bolunandan soň, utaryndan soň netijeleriniň esasyna ses berilen seslerin netijesiniň esasyna da iň soňky netije gelinjek şeýler bir maglumat bar. Ýani kim haýsynyň ýeňjektigi barada. Ine şeýler bir gysgaça aýdamda häzirlikçe de öňe gidýän respublikanlar bolup dur. Onuň iň soňky netijede görür. Dekabrın 6-syna. Doğru. Bärde şunu goşmalylar, hakykatdan şu saýlawlarda ýanky Amerikan aşağı palatasyna ýa aşağı meclisine diýerler. Bu iki palata bolansoň şol wekilçilik palatasyna respublikanlar ýanky wekilleriniň sany demokratlardan biraz ardyklyk edýär. 10 ses mi, 8 mi, 10 mi belli däl. Şu anyk gemesi öňde soňda şol ýanky Georgia'da geçiriljek saýlawda belli bor. Ýöne şu mahallan belli da şu nähil bolanyna da şol artykmaş boljak da olan sesi. Şonuň üçin aşağı palatada respublikanlaryň ses artykmaçlygy boljak. Aşağı palata nämeden ibaret, ýa näme üçin wajyp? Täp şol döwletiň büdjeti ýa bir haýsam barsa bir döwlete kömek etmek ýanky meselem aýdylny şu Amerika Ukraina kömek edip durdy hemme tarapdan ýara pul meselesinde de. Indi şol kömegiň dowam etdirilmegi üçin gören wazyplar şol aşağı palatada wekilçilik edilýän palatada şolaryň karar kabul etmegi zerur. Meselem Ukraina 50 milyar dolar kömek etmeli diýilen karar ilk başta şu aşağı palatada millet wekiller tarapyndan tasdiklanmak. Soňra şol karar ýokarky palata ýani senata uğradylýar. Ondan senatda şu mesele garalyp senat karar kabul edenden soň iki palatan kabul eden kararyny döwletiň ýani Amerikan prezidenti gol çekýär. Ine şollyk bilen iş bitdi, uğradylmaly kömek gaznadan alyp degişli ýerine uğradylýar. Indi seredin ýokarky palatada senatda şumal respublikanlaryň köpçüligi ýok, o taýda demokratlar alyp barýar. Köpçülük. Yani aşağı palatada birinci derecede ya ilkinci derecede nowatda karar kabul edilmeli palatada bolsa respublikanlar ardyklyk edýär. Indi şu taýda disbalans ýani aýratyrlyk emele gelýär.
soňra näme bilen gutarır? Onu wagt görkezler ýöne respublikalyň o aýdýan sözü ya gelen netijedi o Ukraina Amerika tarapyndan çakdan aşa pul harçlanýar diýip aýdýar. O näme üçin Amerika şu çykdyjyny çekge näme üçin Ýewropa döwletleri Amerikan hyýaly Amerikan berişi ýaly kömek edebilen atlar ýa eden atlar diýip Ukraina diýip ene şolar ýa nägileligini bildirýär. Olaň baş maksady Amerikalılar üçün ilkinji nowatda Amerikanyň girdisi halkyň peýdasyna harçlanmaly diýip tutýar. Haty dogry pikir bir tarapdan ýöne uruş gidip dur, ol uruşyň netijesi eger Ukraina ýeňilse bardy geldi. Onu oň ziýany Amerika da ýetsekde onu görübilmeýän adamlar şuň gynasagam bar Amerikan jemgyýetinde. Indi şol wagtça çelli, indi ýylyň ýanwaryna çelli, meselem Ukraina tarapy hüjümini güýçlendirip öz territoriýasynyň hemmesini bolmasa-da bir bölegini Ruslardan arassalasa, ýa Ruslar çykarsa, onda diýmek şol kömegi dowam etdirilýägi görünip durdy. Soňra ýa-ni pul kömek soralarına da ine bilere lokan tutarıp boljak da palajytyp ine bizini düşman bilen söwüşip görüşip territoriýamyzy haras edip otur ya arassalar ya azad edýär ýöne bize ok ýara pul kömegi gerek şol kömek dowam edin diýip. Onu edip biljekler. Ýöne şu kowna şelli Amerika tarapyndan Ukraina edilen ähli kömek näçe milliard bolsa da hemmesi şolary peşkeş berildi, mugut berildi. Şu edilen kömek üçin harby kömekmi, ýa-ni Ukraina hökümetini saklamakmy, halkyna, medisinamy, näme kömek edilýän bolsa, şolaryň hemmesi Amerikan büdjetinden, Amerikan halkynyň tölen salgydynyň ýa-ni Ukraina döwletine, milletine edilen sowgat ýa-da peşkeş. Şu zatlar üçin Ukraina döwleti ýa hökümeti ýeke sentem Ukraina Amerika bergilide. Ak bürokdan edilen kömek şu. Ýöne demokratlar respublikalyň diýýäni. Beýle kömek bermek besepmeli. Ýöne öňkü berilen kömeklerim audit etmeli. Şolar barlamaly ýerine nire harç edilipdir şu berilen milliardlar. Dogrudur. Edilmeli ýerine harç edilipmi ýa ogurlanypmy? Ogurlanylmasa onda jenaýat işlerini açmaly. Yok, ogurlanmadyk bolsa onda galyny soň görüp berirdi. Nähir terzi Ukraina kömek etmeli. Ýöne onu görüp berir diýäne çel wagt geçip Orsiýet islerini tarapdan şuňkun 100% dursa Ukrainadan güýçli. Millet sany boýunça da 4 sagdyklyk edýär. Ýarag sany boýunça da ummasyz olurdy. Gerek bolsa olurdy taktik ýa-da ýadro ýaragan bar. O dubinkaların tapullarına ýöne ullanjak diýse Orsiýetde bar da şol guralary. Ýöne şoň ullanmazlygy üçin saklaw ýa şolara garşylyk ýa diýwar bolup hyzmat edýän ýa gora bolup ene Şumal Ýewrosoýuz bilen Amerika. Ukraina arkasynda duransoň Putin şu ýaraglary ullanyp bilenär. Indi Lentli barada da aýtyp geçeli şu taýda gurrun edilipdi Ukraina Lentli bermek barada. Lentli-de vatandaşlarımızın köpüsü bilýändir, esasan şol Türkiýede ýaşaýarlar, okandyr, görendir, eşdendir. Lentli diýmek ol harby kömek. Şol ikinji jahan uruşundan Amerikalylar Sowet Soýuzyna da 3 ýyllap, 4 ýyllap şol ýara kömegine, iýmit kömegine, pul kömegine etipdiler. Ýöne o barada biziň taryhymyzda ýazylan zat ýok. İki seter bilen geçtiler üstüne emma edilen kömek sanacak bolsa gatyken gaty ummazy kan kömek edildi. Ýöne o Lentli näme anlaňly diýe ber ýara sana ýara okuýan meçklady daryp. Sen şonu soňra ýygyna gaýtaryp bermeli. Şol ýara. Ýa-da özüňde saklap kalsam onu muzdum tölemeli. Yok, şol emede uruşda şolar gaýlanyň bolsa ýa partlanan ýitirmedilen bolsa onun öçürýärler hasaplar. Onu hiç kim onu bergiller. Ýöne gaty ummaty pul şol döwürge berilen bilemek men Sowet Soýuzy 70-nji ýyllar ahyrynda üzaýdy diýär şo berýär. Ýöne indi Lentli'den tek alınan Ukraina tarapdan. Aljak bolsa gaty açyk Ukrainanyň prezidenti Vladimir Zelenski Amerikan hökümetiniň adyny arda ýazmaly.
Yani bize lentliz bermeniz haýyş edýäs. Onu häkimet başyna kim oturdy tapao diyor? Demokratlar mı? Beýlekiler mi? Respublikan tapao diyor. Bular lentli de yan pulu gaýtaryp bermek bolýar. Ne o taýda olur. Mesela bir tankın bahasyny mesela maýdýasa $50.000 diýen bilerler. Lentli de berenni. Ya $100.000 diýen bilerler. Olaň özüň sabyna bagly. Ya berýän bahasyna bagly. Ýöne şol ýara Ukraina gerek bolsa näçe bahasyny azasa da berip bilýärler. Demek şonu lentli alsalar bu ýanky Amerikanam ýanky WPK'sa ýa waýany pромышленный kompleks da harby kompleks o taýda da ine zakat köpeljek, işgärlere aýlyk aljak, onuň ykdysadyny ulakan kömek bolýar şol lentli. Enne görer wagt görkezler nahil bolýar. Ýöne şol Amerikada geçirilen şu taýlaw terediğin iki tarafından şumal denget koydu. Ýöne agrabrak tarapy näilim bolsa şol birinji instansiýa barda karar kabul ediljek diýme yer olum wekilçilik palatasy bolansa o taýda da arsiýa sadykly respublikalar bolansa indi şu taýda biraz adamlar pikirlenýärler nähil bolýar. Indi şu meselede Amerikan jemgyýetini mass mediasyny ýazylýan zatlar barmy ýa näseden bir Amerikan garażdanlary da milletin arasında näil gurrun edilýär Ukraina kömek edilmelimi ýa saklanmalymy iki bölüşigi düşünükli ýöne halkyň öz içinde näme pikirler bar siýasatçylaryň düşünükli şu barada biraz aýdyp berseňiz bolçary. Halkın öz içinde de halrada diňe bir ştat boýunça giden nokta bir ştatın içinde de respublikanlara ses berip ýörenem bar, demokratlara ses berip ýörenem bar. Trump'ın tarafını tutup ýörenem bar. Ya bolmasa Biden'ın tarafını tutup ýörenem bar. Cemiyet absolutly iki taraplayın, iki bölünen. Ene meselem şu nimeler firmalar vardı. Ýöneköy firma gidýän şu ýoluň düşüp bolan ýoluň sağ tarapam, çep tarapam ulu firmalar vardı. Hemmesiniň diýen ýaly baratosy ýola bakyp durda şu haýatlary. Şu taýda hökman Ukrainanyň baýdagyny görýäňde ýere dikiligi dur. Ukrainanyň baýdagy. Diýmek fermerlaryň hemmesi diýen ýaly Ukraina tarapy. Ukrainan, ha. Ene şu zatlary men görýän. Onuň bu mass medialarda diýen gaýdyşym ýaly halk iki bölünen ene görüşüňiz ýaly respublikanlar näme de bolsa öňe çykdylar birazajyk ýer köp aldylar. Onuň halkam ýanky düşmýäli Ukrainany gollaýanam bar, gollamaýanam bar. Ýanky bu nimedäki Amerikadaky nimeler bar. Blogerler köpsi. Köpsi hakyna tutulan täbi meselem hakyna tutulan diýenim Kremliň tarapyndan. Kremliň tarapyndan şu taýdaklaram werbop edip bilýärler-de. Onuň täbi öňkü çykyşlaryny 24 fevraldan öňkü çykyşlaryny görýän başga da diýerler. 24 fevraldan soň üýtgap başlaýarlar. Ukrainanyň garşysyna çykýanlar bar. Olaň içinde öňkü harbylaram bar. Ýöneköy blogerlerim bar. Ine meselem öň aýdaly Amerikany tanqidlap oturan blogerler barda. Özleri Amerikanyň içinde ýaşap oturýarlar. Ýöne Amerikanyň ähli nemelerini, ýanky kanunlaryny ýa bolup geçýän zatlary, demokratlary ýa respublikanlary haýdamada bir tarapynyň nemesini düzüp ýamanlap oturanlar bar. Orset gowulsa, orset bir dünýäde harby gullugam olaň ikinji ýerde durýan bolsa, näme üçin orset özüň ors bolup, ors millet bolup, orsety taşlap Amerikada ýaşap ýörsiň. Men şu bir hili gabat gelen nokta logikaň gabat gelen nokta näme üçin sen şu gowy ýurdum, gowy diýip öwü oturan ýurdum taşlap gelipsiň Amerikada ýaşap oturýarsyň. Onuň şu Solovýov var, şolaň ekrana çykyş edip berer.
yankı çıksa diye diyenim. Şu bilin geçimi diyorlar. Zoom'u söyleyen çıksa diye. Doğru. Barşalar ýaly öyle çany. Heh. Ýalňyşmasam adı Dmitri, familiýasy Sayms bolmaly. Amerikada ýaşaýar. Ýöne şol Orsiýadan ýa-ni şol Salawyň programmasynyň çykana şol goýup gidip otyr Orsiýadan peýdasyny. Ol Öyle mi Amerika'da? haw. O Yok diňe o kim del. bilen Halmada diňe o del. O del. Başga yok ýene biri bar. kan Bar ýöne bar bir misal getirýän. bar. Onuň ýanky aýtdygyny şo fermerliň tapysyny Ukrainaň baýdaldy. Bizim men ýaşap oturan etrafymyň hakimligi bar. Şu iki etazda gidip geten. Şoň her bir äpişesini ýa penjeresini Ukrainaň baýdaldy. Her bir äpişesini penjeresini. Gidip geten iki etazdaýyn iki etazyny. Şuna çeldi duşar. Ime olur özünün kimi gollaýanlygyny kimiň tarapdadygyny görkezdi. Haw. Şwed halkynyň men pikir edýän 195 götermi Ukraina tarapyny. Şotaň gidip Ukrainada Ukrainalyň tarapyna söwüşip beren Şwed ýigitlerine adlar bolar bar. Wagtal interwýularyny berip durdy. Doğru. Aýdy ber, näçe? Başlan sözüm. Inniki saylaw prezidentlik saylaw gelenede Trump'am yine de hücum edýär ýanky özüniň kandidaturasyny hödürlejek diye. Häzir häzirden başlap onna bunna ýanky mass medialerde çykýar, öňe çykýar da şo habar bar. Häzirçe onuň bu ogly bar ýanky Donald Trump. Olam Donald Trump'ın mulaçy diýe de berdi. Dünýä. Hawa. Indi olam kakasynyň agdyndan aýtmyşlaýyn. Hawa bizine ýeňsek diýe Ukraina bir sentem geçmedi diye kömek diye. Dine öz yurdumuzu östürür diye. Dine Amerikanı beýgeldir diye. Şolar ýaly nemeler aýdýar. Indi siziň pikiriňizçe näýli? Şans bar mı Trump'da? Bolar mı ka şans? Şu Amerika'da bolup geçen şu saýlawlar menim içkin gyzyklarym seretdim de onu soň şol bilermenler var, siýasatçylar var, dürli kärdäki adamlar var. Şularyň analizini dinläp gördüm. Soňra alınan netije bilen deňeşdirdim. Hawa respublikanlar sähelçe de bolsa şol aşaky palatada öz wekilçiligini dikelçekler. Oňa da diýmek şol Respublikan partiýanyň wekili palata ýol başçylyk etmeli. Olam şu baryp ýatan Trump'yň tarapdary diýip aýdýar. Men o bilen tanışlygym ýok elbetde ýöne ýazylan materiallardan edilen çykyşlardan çen tutup aýtsak şol häzir aşaky palata ýa wekilçilik palatasyna ýol başçylyk etse adam Trump'yň aňyry başly bir tarapdary. Ýöne Trump emmesin goýjak aýtdy elbetde kandidaturasyny 24-nji ýyl saýlawyna çykarjagyny aýtdy. Ýöne şu taýda aýtmalar, ol geçermi, geçmezmi? Bir taýyryň iki tarapy. Sebäp Trump şuňky geçirilen saýlawda Trump'yň ýeňişi ýokdy. Ýanky bir bulan partiýasynyň ýeňişi bar. Şeňmi? O taýda Trump'yň öz ady awry partiýanky bilen dengelen. Demek indiki saýlawlarda belki partiýa öz arasyndan başga kandidat çykarar. Ya ýene birler. Bolup bilsek zat Amerikada. O Trump'yň diňe pulu bar bolanlygy üçin ol prezident bolmagy mümkinçiligi bar diýip aýdyp. Mümkinçilik hemme kişide bar ýöne. Bolarmy bolmazmy? Ulaqan soragyny men pikirim. Trump şol 24-nji ýyl öz kandidaturasyny goýsa, geçmeliginden geçmeligi gaty mümkin. Ýöne men görýände bir şert bilen. Şuňky ýanky demokratlaryň adyndan prezident bolup oturan Joe Biden öz kandidaturasyny aýyrsa 24-nji ýyl we öz ornuny ýaş, ýigitmi, zenanmy, hujurly gaýratly aýdaly 40 ýaşdan ýokarlysyny gelip şol özüň kandidat görkezse, onuň demokratlyk bollasa, onunla diýmek hem Trump'yň garşysyny hem de demokratlaryň peýdasyny uly täsir eder diýen mende şular ýaly pikir bar.
Ýene bir kandidat boljak 44 ýaşynda diýip aýdýarlar. Onu göreberýär soňa baka. Intak biraz ýerräk nähilik boljagy. Demokratlaryň tarapyndan. Gaty gyzyklanmadym. Intak göreli hani. Men öňe eşdenim okanym, oňa bilýänim demokratlar tarapyndan öňkü prezidentlerden Bill Clinton ýa Barack Obama olurmy mümkin goýmagy mümkinçiligi bar. Ýa şolaryň gollawy bilen geljek kandidat bolup bilerdi. Ýa-da şolar gurşa bolup hyzmat etseler, bir kandidat çykarsalar, onu bolar diýilen anam bar. Şoň üçin bärde ente gowy bir alada agyr aňyrybaş aladanyny ýagda ýok diýip düşünýän. Onu soňam galy bersede şol ýa soňky şol 37 milliard dollar 1-nji ýanwara çellik Ukraina kömek ediljek. Olam görünüp dur. Onu hiç il päs gelçilik görünenok şol. Onun aňyrda halis şol bular şol 1 sent mowt berjek gäliýse onu Ukraina prezidenti lentli almak barada haýyşnama bolşak uğratmaly bolýar. Onam bererler. Lentli bolsa sen puluna satyn alýan da ýarym. Amerikada dünýä iň köp ýara satýan döwlet bolupdy. Hem üçin satmalylar. Haçan berler, näil terde berler, ol başy mesele. Onunla şol Ukrainalar ýene de 2-3 nesil tölemeli boljaklar. Ýöne Ukrainanyň ulakan şansy var, onu aýtmak gerek. Ya şu Ukraina çözüne Orstiýetyň üstüne. Orstiýet çözdü Ukraina. Demek kontribusiýany Orstiýet tölemeli bolýar. Ýa-da çekilen ýetkilerin öwezini Orstiýet tölemeli bolýar. Adam ýetkileriniň öwezini ýa-da emlak ýetkisinem jaý diýdi, zawod diýdi, fabrik diýdi, gatken. Yani olan hasaby çykararlar. Ondan Orstiýet 10 ýyllamy, 50 ýyllamy, 100 ýyllamy şonu tölemeli bol. Soňky bir 3-4 günüň içinde has bir üstüne durulup geçilen bir mesele vardı. Atılan raketa Polşanyň ýa-da Ukraina bilen territoriýasy neme var? Araçagy. Şol araçaga ýakyn bir obaň birine, mallarçylyk bir obaň birine düşen raketa barada gurrun edýärler. Mass medialarda bu barada näme aýdyp bilersiňiz? Zelenski sırada bir 4-5 sagatdan soň çykyş etdi, aýtdy. Bu diýdi Orsiýadyň raketasi bolmaly, ene NATO diýdi, siz diýdi aýaga almaly, kömek etmeli Ukraina diýenýäli terze yüzlenide bütün dünýä. Ondan soň şu barada siz näme pikir edýäňiz? Käbir mass medialaryň aýtmagyna, ekspertleriň aýtmagyna görä bu diýe Ukrainanyň raketasi diýe ýalňyçlykla düşen bolmagy mümkin ýa ýokardan gelýän raketalar atmak üçin bolan bolmagy mümkin ýa ters giden bolmagy mümkin ýa gepiniz gasy. Şu zatlar köp agzalýar. Siz näme pikir edýäňiz? Men hem kän okudum olçarny şu zatla barada. Dörli ekspertden pikirlerini öwrenip gördüm. Hawa iki dörli pikir bar. Ukraina tarapy aýdýar şu Orsiýadyň emesi raketasy. Orsiýa aýdýar ýok, bizinkidäl Ukrainanyň raketasy diýär. Enne Ukraina tarapynyň ýa Zelenski näme çykyş etdi, onuň getirýän delili bular territoriýasyna elmeden Orsiýa tarapyna düşýän raketalar bar dedi. S-300 3 kysymly raketalar. Olum yere düşenne partlamada emele gelýän çukury Ukraina S-300'nün atanyny yere düşenne emele getirýän çukurundan haçyň bolýar. Täp onuň okuda därdi içinde köp tanýar diýdi. Orsiýadan snaryaddan ýa raketadan. Polşa gelip düşün şu snaryad. O çukur gaty giň diýdi. Demek şol Orsiýadyň snaryady diýip tutýanyň sebäbi Zelenski düşünürse şundan bar. Ekspertler aýtmagyna. Emma beýleki ekspertler aýtmagyna görä şol ýalky bir zemlä bozluk diýär raketa ýerden asmana urýar. Ýöne asmany nädip gelip ýere düşenne şol ýerde partlan olar şo ýola ýalky raketa trajektoriýasyny ýa uçuş ýoluny üýtgedip ene gelip şol serhet arasyndaky 7 kilometr de Polşa bilen Ukraina arasyndaky serhetden 7 kilometr Polşanyň içine düşýär. Bu taýda da betbaçylyk günü 2 sany adam şu taýda wepat bolýar. Bir fermerin howlusyna düşüpdir da. Ýa-ni enne onu barlap durlar kimin diýip tutarlaryna da men şuna parky ýok bolşary.
şol raketa isle orsun, kubolsun, isle Ukraina tarapyndan atylanmalsyn. Ýöne uruşyň sebäpkäri diýilen bir termin bardy. Egerde Orsiýet Ukraina üstüne çözmedik bolsa, diýmek aslyny Polşa territoriýasyna gelip şu snaryaddyň atylmagyň, düşmegi mümkin näil. Doğru. Urşun günahkary, sebäpkary Orsiýet bolansa, ol okdur, snaryaddyr, ol bir kaset bolup ok istenkäde başga tarafa uçýar, biz bilýäsek. Diýmek, şol Ukraina tarap atanan bolsa bir saý sebäp bilen otak gaçan bolmagy mümkin. Orsiýadyňky bolsa, demek ol göni düşüpdir, şu emele gelen çukur diňe Orsiýadyň snaryadyndan galy edip Ukraina ekspertler ýerde şunu subut edýärler. Onun üçin wagt görkezler entek barlyk utarana anyklyk karary ýok. Ýöne aýdylýan zat o tarapym bidiýe, bu tarapym bidiýe. Bir Bidenin aýdyna akylly maslahaty bar. Howlukma iki tarapym any düýpli barlary görür. Eger şol Orsiýet tarapynyň bolsa onu diýmek, NATO şunu özüne urulan, ýüzüne urulan şartlyk diýip kabul etjek. Diýmek, onu Orsiýadyň garşysyna aýrytly herekete geçmeli bol. NATO kararyna şol 5-nji punkt bar. Haýsam bolsa şu döwletler NATO ýararlygyna giren bir döwletleriň üstüne goýup abanyny beýleki döwletler bilerikdir şu döwleti goraýman. Başga gepem ýok görürler. Zelenskiň ýüz tutanam şonçy. Indi bu garşydaşlar näme diýer? Zelenski diýär şol uruşy NATO ýa Ýewropa ýaýratmak üçin şu çykyş edýär. Öz grazdanlaryny ölümden harat etmek üçin. Garp bolup barýan adam ýemeden samandan ýapyşar diýen oruslan bir sözü bardy. Utapaýşy jerişde de salonymky diýip. Ene onkom şo diýip düşünýärler, Zelenskiňe garşy çykyş edýär. Ol öz halkynyň bahmidi üçin aýtdy başda Zelenski. Gerek bolsa men Putiniň öňüne diýde çökün. Ýöne goşuny çykarsyn Ukraina territoriýasyna. Adamlary öldürmek, gyrmak gerek gelip aýdyn sözü bar. Kabul etdimi Orsiýet ýa Putin? Ýok. Innem Zelenski görüp dur. Halky ýa gaýtjaklar soňuna çel, soňky damjasyna çel hem uruşjak hem görüşjak. Onun üçin ol halkyň adyny görläp aýtdy. Ta territoriýany boşadýan çaly hiç ýyl gepleşiklik ýok. Bolaýsa da Putin işden gidenler başa bir gelse ço ören biz gepleşikler geçirirsi diýip. Ata territoriýany boşatsylar. Şo sany many Donbass bilen Krym'y bir hatarda soňa şu ýetirilen madda material ziýan öwründe bolsalar. Nokat başa da daýdan akdelenir. Indi görürüz. Näme netije alýar bu komissiýa? Bunça adam gırlanan soň Zelenski hiç gürleşmeden ölen. Başta aýtdy, başta uruş başlanmadyna Zelenski aýtdy. Siz näme isleýäňiz aýdyň diýdi, bir gürleşeliň diýdi. Näme isleýäňiz diýdi. Türk territoriýamyzdan diýdi, biziň ýurdumyzdan, Ukraina ýurdundan näme isleýäňiz diýdi. Aýdyň gürleşeliň diýdi. Oturalyň tet-a-tet gürleşeliň bir stoluň başynda. Men razy diýdi. Ünsem bermedi. Aýak alyna bomba ýagdyrdy. Nämen gürleşek sen birden adam ýitirdiň. Ýok, olar üçünde Kiýew almakçydylar da, şoň üçin gepleşige girmediler. Awa bol çekran. Ine Putin ýalbarýar. Gepleşige giren aklar diýip. On etjek bolýany, indi bilen şu territoriýany alyp, Khersony alyp, onu alyp, o bilen menki, indi şuň esasyna alaşyga geleýin, o ýa-ni biz alaşyk baglaşalyk. Kim ona girjek, kim onu etjek? Şoňa men gidýän diýenden Zelenskiň özüni halk dümdüýüp diýip pitirek edýär. Sebäp halk ejir çekip otyr. Halk öz şahatyny uruşa berip otyr. Aýdylar, Ukraina tarapdan näçe müň adamyň wepat bolandygy. Hem harbylan, hem grazdanlar. Onu dene uruşdan soň aýdylar, ozanlar. Şuň kun, şonu aýtmak, ýaýratmak gerek gel. Sebäp halk urukdan düşmesin diýip edilýän iş bu. İki tarapa maýdana öz ýetkisini. Meselem, Rus tarapynyň ýetkisini ana Ukrainalar günne sanap aýdyp otyr adam sanap tehnikasyny. Sebäp onu görüp durda näçe adam ýokdy ýa näçe tehnikan hatardan çykardy. Or tarapony bilen sebäp Ukraina territoriýasyndadyr. Halk
Urşyan halk borsun karşılığını. Özleri böyle. Bular ölsünün bir aralsının öz yurdunu hospitallarına yığdı. Orsun kanı meydanına yatı. Olar yığnayan adamım yok. Ana ite olsa sağmort dur diye de köpüsü. Yüzlap müngläp ceset yatıyor uruş meydanı. Ne yağda kıyıslaça şunları yani. Doğru. Indi soňky nimämiz bar da ýetip şu geçirilen Bali'de geçirilen ýanky G19 ba. Ine şoňa bir Lavrov'un eden bir ütköşük bir çykyşy bar. O stolun üstünde oturuşda otur öňünde stol var öýde türsükli otur. Öňünde de bir zat ýazan bolup otur, hat bar ýanky bir titrat bar. Onu nima diýenem neme o gyz kim oň ady Zaharova. Maria Zaharova. Marina Zaharova. Maria Maria Zaharova. Masha Zaharova. Ana şol. Olam istimad edýär inni şu ýene de ekspertleň ýa mas bedelen aýtmagyna görä näme üçin ýanky bol G19'da näme üçin Lavrov türsükli otur diýdi. Näme bol ilka ony samolyotdan düşenmädine gospitala gitdiler diýerler. Onun näme bolupdyr belli däl. Onun o taýda da ayağına çenneyi surat alýady. Eger gospitala bolsa, islendik gospitala baranda sen neme eşigini alyp galýarlar. Eşigini alýarlar da özüniň bir halat nemesini berýärler. Ol dogry zat. Daşerurtlarda şoň ýaly edilýär. Sen öz eşigini aýrýarlar da seni ýanky balniçne eşigi geýdirýärler. Halat berýärler. Indi bir tarapdan dogran bolup biler ol bir sen ýazgy edip oturýan olam bütün bir dünýä ýarajak bolup durka balak ýersiňe. Näme türsükli oturýarsyň? Ola birinciden. Ikinciden hem şol gospitala düşenliginiň näme de bolsa 70% diýen ýaly bir maglumaty dogry gelip çykýardy. 80% sebäbi o ýazgynam şol ýaýran gep bayanky Lavrov baran wadyny ýüregime bir zat erbet bolup ýanky gospitala düşýär. Bunam Putin'i bildirmejek bolup gülýäli men hemen niýaly terze çykyş edýär diýip aýdýarlar. Ol şo çykyşy eden çykyşy Maria bilen şo Lavrov'un ikisiniň eden çykyşy ýanky ýazgyjy videosy diňe Putin üçin diýip aýtdylar. Şol soň näme etmesin gep çekmedi ýaly. Yo ine men bar diýen ýaly. Momentalny ýazgy goýar ýaýradýarlar bütün mass media. Ine G19 diýip aýdýanlaryň sebäbi G20 bolmaly aslynda. Lavrov baranna barmaka G20 di. Onuň çykyş edip gutarmaka Bali nemes summit gutarmaka da gaýdýa da bir idine birinji güne. Ondan G19 edip at goýýarlar. Norset gatnaşmady hökmünde. Ine Gatı dogry aýdýarlaryň hakykatdan şeýle bolup geçdi ol. Ine Putin barmany bilen o G19 benim o nokta diýmel bolýar. Ya 20-nji döwletiň prezidenti barmanynda ol Samarkandda ýanky bir türk dilli döwletlerin prezidentleri ýygynyny buňa halk maslahatatynyň başlygyny barşaýar. Bilen orny Lavrov ura diýär. O taýda prezidentler bilen daşary işler ministri ýeli Kaşga Putinin saglyk ýaly agyr bolan bolsa onu ýöretip on presekretar çykyş edip aýtmaly ýa bejeriji wraji doktor şoryal olur ýaly dogara uçmak bolanak şoň üçin bizde premier ministri ýa-da daşary işler ministrini ura diýär. Olam gelenne o özü düşdümi ýa ýöretip düşürdilermi ýa bahan üçin girdimi gospitala şoňa midina gaýdýar. Ýöne başdan attırbar berdi. Indi şo taýda Putinin başyndan sypalanmajagy görnüp dur gelen bolsa, onuň bir döwletiň ýol başçysy aýtdy, eger şo gelse men onuň ýüzüne şartyk çaljakdy. Putin gelse. Belki şolun täsir eden o zalyň içinde hiç kimin ömesi ýokdy, jan penakary ýokdy. Hemme öz arasynda 20 adam bolmaly.
Kızıl yumruğa girseler hakkı var. Hiçbirinin akrana da gel. Bular ağırılacak adam yok da görkediler de Ukrayna parlamentinin deputatlarına Rusya'dır öyle olur. Hov, Ne? böyle. G20'de de ursup bilerler de eğer esleseler. Yani ben son çiğnem gelenler bilemem. Tayda palatan yaldi oturmayla yani bazı attın uğur alpay diye Lavrov geldi şoğun özüne de iyiden uçup gitti. Bitiren işim yok, kazanan avrayım yok, salçokratlarım yok. Ne mi bol geçiptur? NATO yararlığının sekreteriyatı Rusya'da terör devleti ilan etmen uğrunda. Üçüncü gün 23'üne o bular Yevrosoyuz öz sametini geçirecek. Brüssel bular Rusya'da NATO yararlığını Şumalayam şu tayda karar kabul edilipdir. Ennem yanlışmasam şuun kuneçelli Yevrosoyuzun ya Avrupa Birliği'nin 7 devleti Rusya'da terör devleti deyip ilan etdi. Enne alınım yanım 21 devlet var da olurum 23'üne şu rezolüsiya koşulsalar onu karar kabul etsin. Rusya terör devleti deyip onu bolli. O bilen ondan qarın oruna o devlete el uzatacak ya o bilen bir saçan başına oturacak. Avrupa devletleri yok deyip aytmağa esas var. Enne Yevrosoyuz karar kabul etse 23'üne sonra şu kararın neticesi Birleşen Milletler Guramasına hükmen barmaly. O taýda da karar kabul ediler. Rusya'da Birleşen Milletler Guramasının hataryny saklamalymy ya ýokmy? Rusya'da ýa-ni Birleşen Milletler Guramasının Howpsuzlyk Şurasynyň o taýda 7 döwlet bar. Men ýalňyşmasam, şolaň hataryna dogrudan ýa-ni veto sesi diýip bir zat bar. Şol 6 döwlet bolýar diýse 7-nji döwlet ýok diýse karar kabul edilmedi. Şu 7-iň biri Rusya. Onum şu taýdan çykarmak barady. Bir näçe teklipler odulan gelip durdy. Şu uruş başlaýly bar. Göreli Yevrosoyuz näme diýýär 23-üne olam daşda ondan olaň netijesini nesip bolsa inneki birinji gün siz bilen duşsak şonu dowam etdik bolar oçary. Bolýa onu. Hamada ştaýdanna gepleşigimizi tamamlaýdyk. Hormatly watandaşlar, hoşlaşmagyň öň ýany men bir sede hoş habar getirmekçi bolýar. Bilşimiz ýaly Amerikada yakın günlerde bütün dünya yarışı geçirli Jiu-Jitsu görüşü boyunca. Düğün akşam gün bolly. Halmada. Düğün akşam diýenden düğün bolsa bizde öňün bolýar bir gün tapawdy var. İki gün bolýar. Şo görüşde biziň iýleşimiz, watandaşymyz oýla çaryňam oglan jigisi Meýlis çary çempion adyny gazandy. Birinji ýere ýa boldy. Bütün dünya görüşü boýunça Jiu-Jitsu boýunça. Görün watandaşlar akbal ile zady. Türkmenistanyň çykyp gaýdan bir ýigit öz zähmeti bilen, öz guzur gaýraty bilen, öz başarnyklygy bilen şeýdip bütün dünya çempion adyny gazandy. Türkmeniň gowanmaly, begenmeli, göreli almaly ýigitleriniň birine Meýlis çary. Salamyň adyndan hem de kardeşlerimin adından şu ýeňişi. Şu ýeňiş bilen gyzyny gutlamak bilen ýene-de oňa uly üstünlikleri arzu edýän Meýlis biz üçin Türkmenistanyň gelecekki ýaşlary üçin görelle bolup biljek, spor dogrunan görelle bolup biljek şahsiýetlerimiziň biri. Hakykatdan hem şeýle. Goýşular ýaly edermenlerimiziň, ähirmanlarymyzyň, ýeňijilerimiziň, çempionlarymyzyň sany köp bolsun. Türkmen dünýäde o tarihte de belli millet bolan, şuňam bolar, gelecekde de bolar. Şoňa da subutnamyny biziň iýleşimiz Meýlis çary. Hereden şu ýerhany sowgat gowdurlýan ýeri, medal gowşurlýan ýeri ýeňije. O taqaty kan döwletden gelen adamlar bar. Amerikan 50 ştatyndan şu taýda ýeňije bolup
şol yarışa gatnaşan Mejlis Şarip 50 ştatın arasından giden Mejlis Şarip. O ta Türklerin barıpdyr, beýleki Meksikadan var, Amerikadan var, Kanadadan var, dünýäniň dört künjünden baran sportsmenler içinde jiu-jitsu görüşi boýunça çempion bolan biziň ýyllaşymy Mejlis Şarip. Gaty begendik. Uzakdan bäri hoş habar aýdylman ýördi halkymyza suňuşy habarda begenmek bilen höwes bilen ýetirýän watandaşlar. Indi hoşlaşaýdygan bu role şaryny. Watandaşlar sag oturun, taglykda görşelik, hemmäňiziň öýünde saglyk bole şaryny. Sizem sag bolun, taglykda görşelik. Jigiňiziň üstünlügi, ýeňişi bilen menem sizi gyzgyn gutlaýan. Sag bolun. Bolýa, salmyrada sag bolun. Eger doğru yankı videoları görmek isteyen vatandaşlarımız var olsa linkini şu mailsin linkini öz kanalı var da şunu koyuyorum olur nimede aşağı. Yok koyun, ben koyun vatandaşlarımız görsün. Öyle gelecek nesiller şular ýaly ýigitleň şahsiýetleň emesinde görelesinde terbiýelemelerine ýeňici bolýany bütün dünýäde çempion. Olaryň oglanlar gyýlaşy zatlara ymtylar. Bizim şu derejeleri bastançaklary ýetmek ya arzu edýäsik. Arzuňyň hasyly bolýany ne mejlis subut etdi, marly aýtyp ölemi. Berekelle. Aty begendik. Köwür köp bolsun şular ýaly ýeňişler. Bütün halkymyza şonu arzu edýär. Bolýa, sag olun. Sag olun vatandaşlar, ýene görüşýänçe.